Halkara Olimpiada we ilmi amal maslahatçylar şäherleriň ýokary taýýarlykly we guramaşlykly geçirilendigini, ak mermerli aşgabat şeheriniň gözelligi, ýaşy ýyly Kakaýew adanyny Halkara Newit we Gaz Uniwersitetiniň binalar toplumynyň arhitektura aýratynlygy, türkmen halkynyň mihmansyýylygy, milli muzeýler, sewda we din jaş merkezleri, Nusoy taryhy ýadygarlyklar toplumy özlerini ýatdan çykmajak täsirleri gallaranyklaryny bellediler. Ýurdumyzyň we daşary ýurtlaryň ýokary okul mekdepleriniň talipleriniň gatnaşmaklaryna geçirilen ikinji açyk halkara informatika olimpiadasy we ilmi amal maslahaty Türkmenistana sany bilim ulgamynyň we sany ykdysadyýatyň durmuşy ornaşdyrylýan ony aýdyn görkezdi. Bu bolsa sany tehnologiýalar ýaşlaryň döwri bap bilim almaklary, hüner öwrenmekleri, daşary ýurtlaryň ýokary okul mekdepleriniň talipleri bilen alim bilim ulgamyny aragatnaşyk saklamaklaryny, özleri tejribe alşmaklaryny hasam işleňmişdiler. Halkara Olimpiada we ilmi amal maslahatçylar ýaşy ýyly Kakaýew adanyny Halkara Newit we Gaz Uniwersitetine döwri bap bilim almak, hüner öwrenmek üçin dördilen şertler häzirki zaman enjamlar bilen enjamlaşdyrylan okuw otaklary, tejribehanalary, sport toplumynyň disgalary, maglumat tehnologiýalary merkezi, innovasiýa ilmi okuw merkezi, ilmi barlyk we okuw merkezi bilen tanışdylar. Daşary ýurtly talipler uniwersitetiň talip ýaşlarynyň alyp barýan ilmi barlyk we taslama işler bilen gazyklandylar we özleri pikir açdylar. Olimpiadanyň Aşgabat şäherine geçirilmegi ýurdumyzyň ýokary okul mekdeplerine innovasiýon tehnologiýalardan baş çykarýan dekenli ýaşlar ýüze çykarar. Halkara şäherlerine ýaşy ýyly Kakaýew adanyny Halkara Newit we Gaz Uniwersitetiniň hemde Maýa Kuliýew adanyny Türkmen Milli Konserwatoryýasynyň aýdymsa toparlanan dogonluk halklaryň dillerini ýerine ýetiren joşguny aýdymlary şäheriniň dawratyny has tartyrdy we ähli atnaşlarda ýatdan çykmajak forsatlar döretdi. Türkmen ýaşlary barada döwlet derejesinde edilýän alada öz miwesine merýä. Watanymyza, halkymyza, ata-babalarymyzyň ajaýyp ýolagularyny, milli däp desturlarymyza wepaly, ruh bilen bilim almagy, hüner öwrenmäge, zähmet çekmäge höwetli ýaşlar kemaly gelýär. Häzirki döwürde ýurdumyzda ýaşlaryň ruhy we beden taýdan ösmegi, olaryň dörejilikli zähmet çekmek üçin ähli şertler döredilýär. Häzirki wagtda özleriniň köp ugurly zekinlerini we okyplaryny ýüze çykarmak wagtda Türkmenistanlar üçin giň mümkinçilikler açylýar. Belkara döwletiň täze ýamynyň garkynç döwri ýurdumynyň ösüş ýoly bilen önämli öňe barýanyny alamatlanyrýar. Şol ösüşler bolsa bilimiň we dörejilik mümkinçilikleriň ösüş derejesi, alma tehnika täzellikleriň ornaşdyrylmagy bilen şertlendirilýär.